Türkmenistan öňümüzdäki aýdan başlap pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýzyna getirmek üçin uçur gatnawlaryny artdyrmagy, seýlede ýurda dolananlar üçin hukmany karantin düzgünini ýatyrmagy göz öňünde tutýar. Bu barada azatlygy ozal hem ygtybarly maglumatlary beren çeşmesi habar berýär. Türkmen häkimetleriniň mundan 2 ýyl ozal koronavirus aladalarynyň arasynda Türkmen raýatlarynyň has köpdigi bellenilýän ýurtlary şol sanda Türkiýe ugru boýunça ýatyran dowamly uçur gatnawlaryny ýola goýmaýandygy sebäpli müňlerçe Türkmenistanyny henizem daşary ýurtlarda agyr şertlerde galmaly bolýar. Türkmen häkimetleri 5-nji oktýabrdan başlap daşary ýurtlardan şol sanyny Türkiýeden has köp uçurlary gurnumy planlaşdyrýarlar. Göz öňünde tutulýan uçur gatnawlarynyň sany entek dol aýdyň däl. Emma daşary ýurtdan gelýän uçurlary diňe bir Lebabyň ýa-da Balkanyň aeroportlary däl. Eýsem beýleki sebitleriň howa mendirleriniň hem kabul edip başlamagy mümkin. Ýöne bu entek doly belli däl. Dip hopsuzluk aladalary sebäpli sagtyetini aýan etmezligi soran çeşmämiz 26-njy sentýabrda gurrun berdi. Azatlyk şu aýyň başynda Türkmenistanyň etaty uçur habyna öwrülen Türkmenabadyň halkara aeroportuny daşary ýurtlardan gelýän artdyrylan charter uçurlarynyň aglawasyny kabul etmek tapşyrylandygyny, emma yerli hünärmenleriň kadr ýetmezçiligi sebäpli munyň üstünlikli durmuşa geçirilip bilinjekdigine şüphe bildirýändikleri barada habar beripdi. Galybertede çeşmämiz 5-nji oktýabrdan başlap daşary ýurtdan gelýänler üçin karantin düzgüniniň hem doly ýatyrylýandygyny bellidi. Ýatlatsak häzir Türkiýe, Belarus, Özbekistan we Täjikistan döwletlerinden charter uçurlary bilen gelýän raýatlar karantinde 3 gün galmaly bolýarlar. Şol bir wagtda dowamy uçur gatnawlary ýola goýulan Moskwa, Kazan, Frankfurt we Dubay ugrulary bilen gelýän raýatlaryň öý şertlerinde özlerini üzgünleşdirmek sorulýar. Türkmenistan'ın esası Türkmenabat'taki karantin zorluğunu 2-nji oktýabrda İstanbul'dan gelecek raýatlar yerleştirilip, ondan sonra bir hükmany düzgün ýatyrlar. Emma şonda da daşary ýurtlardan gelýän raýatlar 120 manat töläp Covid testinden geçmeli bolurlar. Bundan başga da daşardan gelen ýolagçylaryň bedenleri mümkin olan maýmyn mama infeksiýa sebäpli barlanar. Dip çeşmämiz sözüne goşdy. Pandemiýanyň başyndan bäri öz şirketçäklerinde koronawirusyň hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmen häkimetlerinden, şol sanda Sağlyk Ministrliginden ýokarky ýagdaýlar boýunça aýdyňlaşdyrjy goşmaçy maglumat almak başartmady. Türkmenistanyň ýatyrylan uçur gatnawlaryny ýola goýmaýandygy sebäpli, hususan da Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň Tomsun aýagynda köpçüliklen protest şäherlerini geçirmeginden soň türkmen häkimetleri charter uçurlarynyň sanyny artdyrdy. Emma eýäm 2 ýyldan hem aşy wagt bäri daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlary isleg bildirýänleriň has köpdigi sebäpli charter uçurlarynyň sanyny ençime aýlap ýazylyp bilmeýändiklerini, seýlede munyň üçin para sorulýan ýagdaýlaryň hem seýrek däldigini aýdarlar. Türkmenistanyň Türkiýede galan raýatlaryny ýzyna getirmek tagallalaryny artdyrmagy, şol sanda Ankaranyň, Aşgabatyň ýüzlenmesi esasynda Türkmenistanlylar üçin viza düzgünini ornaşdyran döwrüne gabat geldi. Azatlyk mundan soň Türkiýedäki bir kanun türkmen migrantlaryny ele salmak tagallalarynyň ýygzymlaşdyrylandygy we olaryň gysga wagtyň, ýagny bir näçe güniň içinde ýzyna deportasiýa edilýändigi barada habar beripdi. Ozal türkmen raýatlary Türkiýe 30 gün möhletlik vizasyz seýahat edip bilen bolsalar, inde azynda resmi ýagdaýda $225 pul çykaryp viza üçin ýüz tutmaly bolarlar. Sol bir wagtda hökümetçi nesirler talap edilen resmi namalaryň tapşyrylmagynyň viza berilejekdigini kepillendirmeýändigini, ýüzlenme wagtynda gizliktirilen ýa-da ret edilen halatynda viza ýa-da hyzmat tölegleriniň hem ýzyna gaýtarylmaýandygyny duýdurýarlar. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi türkmen tarapynyň viza haýysyny Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaryň esasy alyp barmak maksady bilen diýip esaslandyrdy. Ýönetimçiler we aktivistler Türkmenistanyň Türkiýe döwletinden eden haýysyny öz raýatlarynyň halkara hereketini mundan beýlekde çäklendirmek finansygy bilen baglanşdyrýarlar.
Günäsi geçilen öňkü tutsaglar Türkmen türmelerindäki paraxorlukdan habar berýärler. Türkmenistana garaşsyzlyk bayramy münasibetli gılan edilen nowatdaky günä geçişlikde 829 türkmen raýaty hemde 4 daşary ýurt raýaty tutsaglykdan boşadyldy. Günäsi geçilen öňkü tutsaglaryň ýakyn howaslarlarynyň birnäçe Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetleşikde türme tutsaglygyny ýerine ýetirýän dogan garyndaşlaryny günä geçiş sanawyna goşdurmak üçin $1000 $2000 çelip para bermäge mejbur bolanlyklaryny gurrun berdiler. Ahyl vilayatynyň ýaşaýjylary bolan öňkü tutsaglaryň ýakyn howaslarlary Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde Türkmenistanyň durmuşyň tas ähli ugurlaryny kerepleşen endemik korrupsiýanyň türkmen türmelerine de kök salanlygyny gurrun berýärler. Olar kaziýetiň karary esasyna dürli aýplamalar bilen azatlykdan mahrum edilen öňkü tutsaglaryň tutsag edilen gününden başlap kaziýet höküminiň eglan edilen gününe çenli, galbertede türme möhletiniň başlanan gününden tamamlanan gününe çenli öldürüniň häkimetleri şol sany türme resmiýetlerine para bermäge mejbur bolanlyklaryny gurrun berýärler. Öňkü tutsaglaryň howaslarlary ilki başda tutsaglygyň ýa-ni kaziýet dinlenişiniň çaltyrak geçirilmegi üçin häkimet wekillerine para bermäge mejbur bolanlyklaryny aýdýarlar. Türmede kameralarym satyn alınýar. Tutsag kameralarynyň nyrhy onuň hödürleýän şertlerine görä üýtgýär diýip öňkü benniýleriň howaslarlary aýdýarlar. Öňkü tutsaglaryň sözlerine görä türkmen türmelerini kommersiýa ýagny täzirçilik kameralary adlandyrylýan tutsag jaýlary bolup bolar. 30-40 min manat aralygyna para bilen satyn alınýar. Türme resmiýetleri bilen gürleşip şol ýerleri satyn alyp bolýar. Her türlü ýollar bilen pul türmäniň içine salynýar we kameralar satyn alynýar. Türmäniň içine korrupsiýa giňden ýaýranyp öňkü tutsaglaryň howaslarlary aýdýarlar. Olar türme garawullarynyň we türme başlyklarynyň para alýanlyklaryny aýdýarlar. Öňkü tutsaglaryň howaslarlary günä geçiş üçin tölen paralaryny kanun goraýjy edaralaryň işgärlerine, şol sany prokuratura işgärlerine we sülçülere berenliklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosy bu aýdylýanlar boýunça Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň hemde İçeri işler ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Para bilen günä geçiş sanawyna goşulan öňkü tutsaglar türkmen türmelerine pulsuz we howaslarsyz tutsaglary hatda käharatlarda yatak jaýlarynyň hem ýetmeýänligini gurrun berýärler. Nowatdaky günä geçiş garaşsyzlyk bayramynyň öň ýany 23 sentýabrda eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow mart aýyna häkimet başyna geçeli bäri ikinji gedek tutsaglaryň günäsini geçmek barada karara gol çekýär. Mundan ozal aprel aýyna Gadyr gejesi münasibetli Türkmenistanyň 514 bendi türmeden boşadyldy. Günäsi geçilen tutsaglaryň şahsiýetleri barada maglumat çap edilmeýär. Ne Gadyr gejesi ne de garaşsyzlyk münasibetli eglan edilen amnistiýalarda ozal türkmen kaziýet tarapyndan günäli tapylyp uzak möhletli türme tutsaglygyna höküm edilen wujdan ýesirleriniň we syýasy tutsaglaryň atlarynyň bolup bolmanlygy ma'lum edilmeýär. Ýöne soňky günä geçiş tolkunyna türme tutsaglygyny ýerine ýetirýän belli estrada aýdymçysy Nazir Habibowyň azatlyga çykanlygy ma'lum boldy. Habibow 2016-njy ýylyň oktýabrynda neşe feriştelerini bir kanun ýurda getirmekde ýa-da onu satyn almakda aýyplanyp tutsag edilen ondan gowrak adamyň hataryna Türkmenistanyň döwlet telewizionyasynda görkezildi. Şonu belli estrada aýdymçysynyň uly mukdarda neşe feriştelerini saklamakda günäli tapylyp 15 ýyl möhlet bilen azatlykdan mahrum edilenligi ma'lum boldy. Günä geçişligiň eglan edilmeginiň ýa-ni 24 sentýabrda Nazir Habibowyň aýaly Nazirity Habibowa özüniň Instagram hasabyna adamsynyň azatlygy goý berilýänligi baradaky şahatlykly habary paýlaşyp Türkmenistanyň prezidentine alkyş we minnetdarlyk sözlerini beýan etdi. World Prison Brief neşriniň 2021-nji ýyl boýunça çap eden soňky hasabatyna görä Türkmenistan türmilatynyň sany boýunça dünýäde iň öňnäki ýurtlaryň hataryna barýar. Türkmenistanyň her 100 000 adamdan 576 adam türmede saklanýar. Türkmenistanyň soňky 30 ýylyň dowamynda 14 000 adam türmeden geçdi. Ýurtda möhüm bayramçylyklary gawatlanyp köpçüliklerin günä geçişlik eglan edilýär. Dürli çeşmelere görä diňe soňky 5 ýylyň dowamynda ýurt boýunça 20 000 töwre tutsagyň günäsi geçildi. Ýurdun Jinayet kodeksi ýurtda eglan edilýän günä geçmeleriň şertlerini düzgünleşdirýär. Belli jinaýatlarda günäli tapylan adamlaryň günäsiniň geçilmegi gadagan edilýär. Türkmenistan 2019-njy ýylyň noýabryna korrupsiýa boýunça iş kesilen raýatlaryň günäsini geçmezlik barada karar kabul etdi. Ýöne 2022-nji ýylyň apreline türkmen kanun çykarjylary korrupsionerleriň günäsini geçmezlik kararyny goýup bolsun etdi. Täze düzgün 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan güýje girýär. Galbertede Türkmenistan 2012-nji ýylda Jinayet kodeksine ýürdilen üýtgetmeler we goşmaçylar bilen bir kanun neşe sewdasyna günäli tapylýan adamlaryň günäsini geçmek kanun taýdan gadagan edildi. Jinayet kodeksiniň 80-nji maddasyna görä korrupsiýa we neşe ferişteleriniň psikotrop maddalaryň prekursorlaryň bir kanun dolanşygy bilen bagly jinayetler etmekde günäli bilinip iş getiren adamlar babatda günä geçme we
rehim etme ulanılmayar. Ukraynanyň prezidenti 20 sentýabr agşamy Orsiýetiň çoğuşuna garşy 7 aýlyk goranşyň öň hatarlaryna gadaply söwüşleriň bolanyny, emma Kiýewiň oňun netijeleri görýändigini aýtdy. Prezident Volodymyr Zelenskiýiň söwüş meýdanynaky ýagdaýlara beren bahasy onuň bir adam gören interwýusynyň we Rus prezidenti Vladimir Putiniň Moskwa güýçleriniň söwüş meýdanynaky ýetkileriniň arasynda atýan ýadra haýwatlaryny görmezlik etmeli därligi barada beren duýdurşynyň ýa-da gawat geldi. Şarlykda Angliýanyň täze premier ministri Liz Truss Putiniň soňky beýanatlaryny gylçyga algatmak we yalan haýwatlar diýip häsiýetlenirse, ABŞ-nyň Milli Howpsuzlyk Geňeşçisi Jake Sullivan Washingtonyň Moskwa Ukraina garşy ýadra ýaragyny ulansa, onuň ýüzbeýiz boljak betbagçylyk netijelerini mälim edenligini aýtdy. Zelenski giýjeki video ýüzlenmesini Günnogor Donetskde, Demirgazyk Günnogor Harkowda, Günorta Mikolaýew we Zaporizhia sewitlerini Rus güýçlerine garşy bolan söwüşlerde ilerleme gazanlanlygyny öňe sürdi. Biz bir näçe uğurda oňun netijeleri eýe bolduk diýip olaýtdy. Russiýa we onuň Ukrainanyň Donetsk, Kherson we Zaporizhia sewitlerindäki separatist ýaranlary mümkin bolan garaşsyzlyk we Orsiýete birleşmek barada guralan referendum diýilýän ses berişlikde ses berdiler. Bu ses berişlikleriň jemi 27 sentýabrda jemlenmeli. Emma Kiýew we halkara jemgyýetçiliginiň köp bölegi bu diýilýän referendumlaryň galypdygyny we kanuny esaslarynyň ýokdugyny aýtdy. Şeýle-de Ukrainanyň Demirgazyk Günnogorundaky we Günnogorundaky garşylykly hüjümleriniň arasynda olar Kiýewiň şu aýda müňlerçe iňe 4 kilometr meýdany ýerine alanlyklaryny aýtdylar. Putin we beýleki Rus resmiýleri bölekleýin basylyp alynan ýerlerde gurnulan ses berişligiň bu sebitleriň Orsiýetiň bir bölegine öwürilmek üçin dolanygsız üýtgeşmeleri sebäp boljakdygyny öňe sürdiler. Şeýle-de Putin Moskwanyň olary goramak üçin ähli serişdäni ulanyp biljekdigini aýtdy. New York'ta BMG'nın baş assambleýasyndan çykyşyndan soň Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrovdan Moskwanyň anneksiýa edilen sebitleri goramak üçin ýadra ýaragyny ulanmaga esaslarynyň bardygy ýa-da ýokdugy soruldy. Ol has giňeldilen çäkleriň Russiýanyň konstitusiýasyna doly döwlet goragasyna bolýanlygyny aýtdy. Ukrainanyň elden gideren ýerleriniň ählisini ýygyna aljakdygyny wada beren Zelenski 20 sentýabrda ABŞ teleradio ýaýlymyna beren interwýusynda belki dünkü gün bu bir blef boldy. Innol reallyk bolup biler diýdi. Ol Putin baradaky sözüniň üstüne ýetirip, ol bütün dünýäni gorkutmak isleýär. Bular ýadra şantajynyň ilkinji ädimleri. Meniň pikirimçe ol blef etmeýär, ýagny etmejek zadyny aýtmaýar diýdi. Angliýanyň premier ministri Truss 20 sentýabrda CNN telekanalyna beren interwýusynda Putiniň haýwatlarynyň gorkmagyň ýerine biziň Russiýa garşy sanksiýa girmek we Ukrainalara gollaw bermegi dowam etdirmegimiz gerek diýdi. ABŞ resmiýleri Kremliň haýwatlaryna kän geleňsizlik etmediler. Egerde Russiýa bu çäkden geçse, bu ýerde Rus üçin betbagçylykly netijeler bolar. Birleşen Ştatlar aýgytly jogap berer diýip Jake Sullivan ABŞ telewizionyna aýtdy. Şu aralykda ykdysady hyzmatdaşlyk we ösüş guramasynyň täze hasabaty çap boldy. Onu Russiýanyň Ukrainada 8-nji aýyna giren uruşynyň dünýä ykdysadyýetyne ozalky çaklansyndan hasken ziýan ýetirjekdi aýdylýar.